Hemme zady bilen Raýapa. Şankar, bärik gel, men seni öldirin. Ýok, Şankar, gaç, bärde durma, Aýagyam porsap duby ýetmeýin. Ýuwulmasa men eşeni ýürebeş üstüne porsap porsa. Ýüregim ýardyn ýetmek nime boldy? Düş gördüňmi ýa? Düşümde korkup turdum ene. Eý korkak walet. Korkma korkma nime gördüň aýt men saňa az manysyny aýdyberemen düşüň. Düşümde men öldüm. Düşüňde öldüň. Korkma korkma o ýagşy zat. Düşüňde ölseň znaçit ýaman köp ýaşasan. Düşüňde ölseň onda köp ýaşasan tersine bolam şunakanda. Konýeşna ýadyňdan çykarma düşüňde nime görseň hemme zat tersine bolady. Onda ikinji düşüm ýaman bolady. Men düşümde şundaý bir baý özüňem kätde parahodym bar. Düşüňde parahod görmek bu öýüňe kätde bereket geled däni bolady. Ýaňy tersine bolady dediňizä düşüňde gören zatlaryň. A sen parahod diýipsana parahodam suwuň içinde ýa. A suwam nime demek bereket demek. Üçünji düşümde men onunjy etaždan pese ýykylyp düşdüm. Düşüňde ýokardan pese ýykylyp düşseň, bu ýakynda hemme işleriň açylyp gider demek. Samkan içeriň döwülmedimi? Döwüldi, ellerim aýaklarym döwüldi. Elleriň aýaklaryň döwülen bolsa düşüňde znaçit sen ýakynda Türkiýe gidersen, Türkiýe ýoluň açyk seniň uje. Hiç inanybilem ýok bara düşüňde ýykylyp düşesen eliň aýagyň döwesen i Türkiýe ýoluň açylany bolamy şo? Men neme saňa ýalan gepli oturmam men şondaýda yrymlanady. Samgam düşüňde kan görmeýän bolsaň boldy. Gördüm düşümde hemme ýerim kanty ýamanmy indi munuň izi. Düşüňde kan görmek toý bar demek. Ana ana dur dur kara nime ýadyma düşdi. Indiki hepde Duşanyň kyzy Marusýa ere dege tutdy. Sen şonuň toýuny görüpsiň. Ene men size düşümi aýdyp berötmän siz Duşa halamyň kyzynyň toýuny meniň düşüme kanday sokup beröpsize. Dede ynanasmy menem aý tutan gepime. Men nirden bileyim men deme gadalgamy saňa. Men luçi palçaya gidemende şoňa düşüntiremen. Men size bir gramam ynanam ýok. Ynanam ýok da. Kran degen. Indi ynandyňmy? Hawa ynandym. Gözüň çyksyn kyjyga. Nä eneň ynanmazçyk edişen. Tur git çaýdam le. Kran diýen. Bar gümüňi çek palçinkiýe. Görürsizmi bir saatdan beri burada düşüntir otman. Size ynanmam palçaya gidemem Goýsana kempir nime niýeşdi dostan. Zat diýjekdim, agşam menem bir de düş gördüm. Aha, kanakan düş gördüňiz, aýdyň kan hojaýyn. Karoç kempir, düşümde bara bir ketde bir lokga balyk gördüm. Düşüňizde balyk gördüňizmi? Hojaýyn, siz bereminmi? Kempir sen şamşykmy ýa?